Logaritmik funksiyalarda önümne edip tapılya. Logaritmik funksiyada ilki natural logaritmik funksiya seredeli. Haçanda ln fx funksiyanı görüp önümü sorulundu. Fx funksiyanın önümü katnaşan fx funksiyanın özü deyip hasaplayan. Onu şu yerde önüm tapacak olsam fx dendir. Şu bölüğün önümü katnaşan şu bölüğün özü. Onu önümü nem bolya? 2x koşmak 3 bolya. Aşağıdanım özünü yazsam x kvadrat koşmak 3x koşmak 1. Men jogam bolya. Ne bu haçanda natural logaritma değil de adatı logaritma bolanda näme etýäs? Onu esasımız a bolsa yine de rasyonel ýagdaýda ýazýas. Maýdalawja fx funksiýanyň önümi aşağı fx funksiýanyň özü köpeltmek ln a. Şu yerde ln e'nin yazılmazlığının sebebi yine de ln'de esasda e bolýar, bäri ln e yazılması 1. Şoň üçin bu formulada yazılmadyk. Bärde başga bir hemişlik san bolan üçin ln a yazılýar. Onda şu formulaga görä aşağıda önüm tapjak bolsak fx funksiýanyň önümi deňdir. Duramaz ýazýas. Şu bölügiň önümi o näme bolýar? 3x kvadrat goşmak 2. Aşağıdan şu funksiyonun özü, yani x kub koşmak 2x. Bilmem ln 3. İsteseniz şu yerde kysgaltma işini yerine getirip bilersiniz. Bolyan olsa. ln 3. Indi şu yerde bir misal verilen, ikinci misal. Berde hem aşağıda x var hem derecede x var. Bu ýagdaýda näme etmeli bolýan men? Göni işläp bilemek, sebäbi haýsy formula olanjygyny bilemek. Onu iki tarapy ln goýmaly bolýan. ln fx deňdir ln x derejesinde x. Indi logaritmanyň düzgünlerinden peýdalanyp men şunu çözüp bilýän. Haçanda logaritmanyň şu ýerdäki sanyň derejesinde bir san bolanda men şonu öňüne geçirip bilýärdim. Onda näme diýip bilýän? Deňdir x ln x diýip ýazyp bilýän. Indi iki tarapdan önüm alan ýagdaýymda näme bolýar? Şu ýerdäki ln fx-den önüminiň f önüm gatnaşan fx-iň özüdigini bilýän men formulamdan. Deňdir bäriň önümi näme? Birinciň önümi 1 köpeltmek ln x-iň özü goşmak birincinin özü köpeltmek ln x'in önümüm x'in önümü gatnaşan x. Yani bir gatnaşan x. Onu x'ler giden ýagdaýynda näme bolýar bu? ln x goşmak 1 bolýar. Yani f önüm gatnaşan fx deňdir ln x goşmak 1. Indi men tapjak bolýan zadym fx'in önümü. Onu şunu beýle köpeltmege geçiren ýagdaýymda şoň bahasynyň nämedigini bilýän men. X derejesinde x dogny bilýän. Onu şunu beýle köpeltmege geçirenimde f'in önümi deňdir x derejesinde x köpeltmek ln x goşmak 1 bolýar. Şu da men jogabym bolýar. Indi trigonometrik funksiýalaryň önümi nähili tapylýar? Şu ýerde sinus bilen kosinusa degişli formula berilen. Sinusun önümü tapacak olanımda sinus kosinusa öwrilýär. Kosinus fx şu ýerdäki fx'in önümden aýratyn alıp köpeltýän. Eger kosinus bolsa onda minus sinus fx bolýar we ýene de fx'in önümini ýazmaly bolýar. Indi şu ýerdäki funksiýanyň önümini hasaplajak bolsak fx'in önümi deňdir kosinus bolan üçin bärini men göni minus sinusa öwürýän. Minus sinus x kub minus x köpeltmegim şu içiniň önümini alýan. Olam 3x kvadrat minus 1. Aşağıdaky funksiýany ilki düz edip ýazaly, sebäbi garşyp biler. Bu näme diýmek? Sinus kub x kvadrat diýmek. Sinus x kvadratyň kubu diýmek. Indi haçanda derece bolanda bir funksiýanyň üstünde derece bolanda näme etýärdik? Dereceni öňe alýas, bir azalyp ýazýas we içiniň önümini ýazýardyk. Onu önümi fx'in deňdir 3 öňüne alan ýagdaýymyzda 2 galya berdi. Onda sinus
x kvadradyň derejesinde 2 köpeltmek. Indi men şuň içiniň önümini almaly bolýan. Onu sinus x kvadradyň önümi näme bolýar? Sinus bolan üçin gön kosinus öwrülýär. Kosinus x kvadrat. Biram şu x kvadradyň önümini köpeltmek diýip ýazmaly bolýan 2x. Onda şu ýere men göni 2x köpeltmek kosinus x kvadrat diýip alyp bilýän. Ondan soň sadalaşdyryp ýazjak diýsem 2/6 6x kosinus x kvadrat köpeltmek sinus kvadrat x kvadrat diýip ýazyp bilýän. Indi bärde beýle trigonometrik funksiýalaryň önüminiň formulalary berilen. Bu formulalary isleseňiz ýa tutýaňyz, isleseňiz hem meselem şu ýerde tangensiň sinus x gatnaşan kosinus x-tyny bilýäs we sinus x gatnaşan kosinus x rasional funksiýalaryň formulasyny ulanyp hem ýene şu ýagdaýa gelip bilýäňiz. Ýok, ýa tutjak diýseňiz, o da özüňize bagly. Indi ters trigonometrik funksiýalaryň önümine seretsek, ters trigonometrik funksiýalaryň önümleriniň tabelasi şu ýerde berilen. Bu formulalary ýa tutsak haskowy sebäbi integralda öňümizden çykan ýagdaýynda gönü düşünüp bilmegimiz üçin, mysal üçin diýeli, integralyň içinde şu ýagdaýy gören ýagdaýymda men şunuň arc sinus x-iň önümdigini bilýänim üçin integraldan arc sinus x diýip çykaryp bilmeli. Onu şu ýerden şu formulalar ulanyp mysal çözeli. Fx deňdir arc sinus x kvadrat berilen we bize eger biz şu funksiýanyň önümini tapjak bolsak f önüm x deňdir arc sinus x kvadratyň ýani x kvadrat diýen bölegimi fx diýip alan ýagdaýymda men şu ýerdäki formulany ulanmaly bolýan. Onu formulamyz näme? Şol funksiýanyň önümi gatnaşan köküň aşagynda 1 minus şol funksiýanyň kvadraty. Onu önüm aljak bolsam, ýokarda şu funksiýanyň önümini, ýani x kvadratyň önümini alanymda 2x, aşagda köküň aşagynda 1 minus şu ýerdäki funksiýanyň kvadraty boljak bolsa, x kvadratyň kvadraty bolýar. Onu x'in 4 diýip ýazsam bolýar bärden 2x gatnaşan köküň aşagynda 1 minus x'in 4-nji derejesi şu ýerdäki arc sinus x kvadrat funksiýamyzyň önümi bolýar. İkinci mysala seretsek, f önüm x deňdir. Ini arc kotangens ulanmaly bolýar. Arc kotangens bärde berilen minus fx funksiýanyň önümi ýokarda, aşagda da fx funksiýanyň kvadraty goşmak 1. Onu ilki önüm şeklinde ýazsak, derejesinde 3x'in önümi gatnaşan minusyny biz goýýas. Derejesinde 3x'in kvadraty goşmak 1. Deňdir minusy ýazýas. Şu ýerdäki derejesinde 3x'in önümini men öňki formulalarymdan bilýän. Ona ehlek tapylýady. Derejeniň önümi 3. Özüni ýazýan. Derejesinde 3x. Ln de 1 bolan üçin ýazamzok. Aşagda ýaý açan ýagdaýymyzda derejesinde 6x goşmak 1 biziň jogabymyz bolýar. Ine gaýtaklaýan funksiýada nähil önüm tapylýar. Gaýtaklaýan funksiýa bolanda ine şu ýerde mysalda berilen y derejesinde 5 goşmak y goşmak x. Indi bu ýerdäki y diýenim aslında x'e bagly bir funksiýa. Biz näme diýipdik? Y deňdir şunu ben fx şeklinde de ýazyp bilýän. Ýagny y'den önüm alanymda fx'ten önüm aldym diýip hasaplaýan. Ýani şeýle şunu eger y' diýip ýazanymda men şunu f' x diýip ýazyp bilýärdim. Onu şu ýerden önüm alan ýagdaýymyzda näme bolýar? Men şunu edil bir funksiýanyň derejesinde belli bir san bar şeklinde hasap etdiýän. Onu mysal üçin diýeli, şu bir x diýeli 2x'in derejesinde 5 bolan bolsa men şunu edip alardım, derejeni öňe geçirirdim, içiniň önümini alardım, biramyn bir azyl diýip ýazardım. Edil şu bir zady, şu ýerdäki y üçin ýerine ýetirýän, onu 5 öňüne geçýär. Y'in derejesinde 4 galýar, biram y'in önümini almaly bolýan. Goşmak. Muň derejesinde 1 wa diýip hasaplasak, bir öňüne geçýär. Y'in derejesinde 0 galýar, biram y'in önümi. Goşmak. Ine y'imiz x'e bagly funksiýa, ýöne x'in özü ýeka bolan üçin adaty ýagdaýda önüm alýan, onuň önüm 1 bolýar deňdir 0. Indi bärde biziň etmeli zadymyz
şu yerdäki y ştrixi ýeke goýup şoň bahasyny tapmak. Onu y ştrixi ýaýyňdaşyna alan ýagdaýymyzda näme bole 5y4 goşmak. Bärden y-ň 0-njy derejesi 1 bolýan üçin goşmak 1 deňdir şu birim beýlek tarap geçiren -1 hökmünde. Veya öňünde plus ba, onu y-ň önümi näme deň bolýar şu ýerden? -1 gatnaşyn 5y4 goşmak 1 deň bolýar. Indi ikinji misalda biraz y-ler köp. Indi edil ýokarda nähilek düzgün ýerine ýetiren bolsak şo burada etdiýäs. Onu y-ň 3-nji derejesi önüm alan ýagdaýymyzda 3y kvadrat birim y-ň önümi minus. Indi şu ýerdäki da önüm şu ýerdäki funksiýa sereden ýagdaýymyzda iki funksiýa bar. Biri x-a bagly y funksiýasy, birim x-iň özü. Onu birinjiniň önümi köpeltmek ikinji, goşmak ikinjiniň önümi köpeltmek birinji şeklinde almaly bolýan. Ýaýyň içinde alary birinjiniň önümi 2 y derejesinde 1 galya y önümi köpeltmek ikinjiniň özü, goşmak birinjiniň özü köpeltmek ikinjiniň önümi. Ýaýapýan minus ne x kwadratyň önümini men bilýän plus bäri 2x minus 1 biriň önümim 0 deňdir 0. Bu tarapdaky 0-yň önümi ýene 0 bolan üçin şo durjuna ýazýan. Indi şu ýaý açanymda 3y kvadrat y ştrih minus bäri 2x y ştrih minus y kvadrat goşmak 2x deňdir 0 boldy. Indi bärde etjek zadym y ştrihler bir tarapda saklap, galanlaryny aňyr tarap geçirmek deňdir aňyrsyny. Onu y ştrih ýaýyňdaşyna alan ýagdaýymda 3y kvadrat minus 2x y deňdir y kvadrat plus y kvadrat bolup geçýär minus 2x. Onu şu ýerden y-myzyň önümi näme bolýar? Y kvadrat minus 2x gatnaşyn 3y kvadrat minus 2x y bolýar. Indiki tema parametrik funksiýa bolanda nähil bolýar. Käwagt biz x we y funksiýalaryny 3-nji bir ütgen ulluk bolan t bilen aňlatýas. Mysal üçin x deňdir ft, ýani t bagly funksiýa, bärdäk y-myzam t bagly funksiýa. Şu görnüşdäki funksiýalara parametrik funksiýa diýilýär. Parametrik funksiýalardan önüm alanymyzda nähili alýas? Meselem y-den x-a görä önüm aljak bolsak, onu y-den t görä önümiň x-den t görä önüme bolan gatnaşygy tapylýar. Ýöne x-iň t görä önüminiň 0 deň bolmazlyk şerti bilen. Indi şu ýerdäki misaly seretsek, x t bagly berilen bir funksiýa, y t bagly berilen funksiýa. Onda y egresiniň x-a görä önümini tapaň diýilen. Bu näme diýmek bolýar? Y-den x-a görä önüm al diýmek bolýar. Biz muny başda aýdypdyk. Y-den t görä önüm alýas. Gatnaşyn x-den t görä önüm alýas. Deňdir. Indi y-den t görä önüm alanymyzda şu bölekden 2 öňüne geçse 4t minus 1-iň önümi 0. Aşakdanam x-a görä önüm alamyzda t-niň önümini alsak 1, goşmak 2-niň önümi 0. Diýmek jogabymyz 4t. Mysal 2-de a pozitiv hemişelik san bolup x deňdir a cos t, y deňdir a sin t bolsa, onda bize dx degregiň bahasyny tapaň diýilýär. Ýani y funksiýasynyň x-a görä önümiň bahasyny tapmaly. Onu edilýän birinji misalda etişimiz ýaly. dy dx-ymyz deňdir dy dt aşakda da dx dt deňdir. Indi y-den t görä önüm alan ýagdaýymyzda sinus bu hemişelik san öňüne geçýärdigini sinusdan önüm alanymda trigonometrik funksiýadan men bilýän sinus kosinusa öwrilýärdi we t-niň önümi 1 bolan üçin bärde ýazma hökmände onda men göni kosinus t diýip bilýän. Aşakda da x-dan t görä önüm alan ýagdaýymda
hemişelik sanym durýar. Kosinus minus sinus öwürlän üçin bärik minus ýazýan. Minus sinus t. Teň önüm bir bolan üçin ýazmak hökman däl. Alar gysgalan ýagdaýynda jogap minus kosinus gatnaşan sinusumam kotangens demek bolýar. Kotangens t deň.